hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýyl 23-nji ýylyň 20 ýanwary hepdäriňem anyna güni. Hoş geldiňiz Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketi'nin kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün biziň gepleşiň temasy Allamurat Rahimov jurnalistmi, propagandistmi ýa-da mankurt bloger. Gelin şu hakda görüň ederim. Men bilen şu gün gepleşikde ine Musa biziň aktivistimiz. Salamu aleykum Musa. Salamu aleykum Murat, salamu aleykum vatandaşlar. Sağ olun çağırýan üçin. Yeni bir ýyleşim şu gün gatnaşýar. Olum biziň aktivistimiz Liberty adly dewlet aktivisti. Liberty, hoş geldiňiz. Hoş bulduk Murat ağa. Salamu aleykum vatandaşlar. Salamu aleykum Murat ağa. Hormatly vatandaşlar, dogry aýtsam, men elmi ýüregime goýup aýdýan, men Allamurat Rahimowyň bir görsem bir kısan çıkışını gördüm, galan çıkışını görmedim. Soňky wagtda 5 tane ýürüýtürleşdirin çıkış edip, bul opozisiýany tanqidlap, käýerlerde töhmet atyp çıkış etdi. Biz şu edip, şoň çıkışyny ýa-ni analiz edip, dewlete toparlanan öz analizimizi we öz pikirimizi aýtjak bolýar. Şoň üçin gelin şu gepleşige, ýa-ni neutral feredeli we şu hakikat nirde, şoň aýdýan hakikat mı, hakikat dämi? Kim Allamurat Rahimov? Jurnalistmi, ortoň, ýa-ni Solovyov, Kiselev, ýa-da propagandistmi, ýa-da bir mankurtlaşan blogermi? Gelin şoňa terip geçelim. Men ine birinji sözi Liberty aýan, Liberty. Siz Allamurat Rahimowyň çykyşyny gördüňizmi? Howam rada gördüm men. Allamurat Rahimov biziň bir de ullakan bir nemet var, sana soraglar var. Allamurat Rahimowyň töhmetleri var. Ondan birinji soragy şeýle saýlawlara näme üçin, saýlawlaryň netijesini näme üçin bir topar gördü? Yani bir de görkezmediler diýär. Biz sanamadyk diýär. Şu soraga men jogap bereýin mümkin bolsa, tebe men şu saýlawaryň içinde giýje uny işlenenden soň ýa-ni hemme detalaryny bilýär. Birinjiden o saýlawaryň netijeleri ofitsialna saytda ýa-ni görkezildi we Telegram ýürüýtürleşdiren kanalda görkezildi. Telegram kanalı her 30 minutdan ýa-ni danlylar çalışyp durdy. Ýöne saytda edil ondan 10-15 minutda çalışyp durdy. Biz inni aýtsak bolýar, ýürüýtürleşdirilen serverimizi gizledik. Amerikada gizledik. Sebebi Amerikada ýa-ni biz ýanym bizlerle şol saýlaw geçen topar. Sebebi egerde biz saytda asan bolsak onu ataka etdiler. Bir näçerek ataka edip ýykjak bolurlar, sayt ýatyrjak bolurlar. Ýa-ni Türkmen hökümetining tarapyndan edilen atakalar. Şonuň üçin biz ony ýa-ni danylary aňarda gizlemeler bolduk. Sebebi abloşkada diňe ýa-ni abloşka suraty. Şonuň üçin o ýerde şötçügam işletmedik, işaret etmedik diňe abloşkany tapladyk. Ýöne şo ýere girende sen periodisasiýa bolýan başga bir ýa-ni serwere. Yine şonuň üçin biz şo zatlary düşündirip men arada çıkışım etdim. Yani saýlawly geçip duka çıkış edýän düşündirdim şonu. Sebebi men spesialistlere soraw berdim. Olar bana jogap berdi. Şo jogaby ýetirdim halka. Indi näme çip netijeler görkezmedik diýsek, ine şo netijeler istenen adam görüp bildi. Indi netijeler guturan soň ýa-ni danlylar var. Kim haýsy IP adresinden girdi, kim kopya pasportyny berdi, adı, familiýasy, hemme zatlary biz onu başta aýtdyk. Biz görkez bilemizok. Biz diňe ýa-ni halkary gurumlar görkezýär. Sebebi egerde men onu Allamurat Rahimow bersem, mende garantiýa ýok. Allamurat Rahimow agentmi, FSB işleýärmi ýa-da Türkmen spesslujbasyna işleýän bilemizok. Bir topar adam bize inanyp öz danlaryny berdiler. IP adreslaryny, telefonuny, ýa-ni giren ýerlerinden hemme danlar var. Ine onu biz hiç kime bermän diňe halkary gurumlara düşündirilmezdi. Şol danlar görkezdik, orada vermedik, görkezdik. Olar barladylar da tasdikladylar. Ondan naşary ýürüýte gurulan
ünüm bir sani gurumu vardı. Asamblea Гражданской инициативы Центральной Азии выбор deyip. O Kırgızistan'ın yani kandidat deputatlar prezidenta yukarı kadiyette işleyen судебный işlerler, kadiyetler, juristler, televizyonda işleyen adamlar, televizyon alıp barayan adamlar, jurnalistler, advokatlar Kazakistan'dan, правозащитникler, Avrupa'dan правозащитникler, Tacikistan'dan partiyaların yol başçısı, правозащитникler, jurnalistler, bir topar adam gelip şonu gördü de şonu makurlap gol çekti. Tasdikladı şol adamlar. Yine şol adamlar neytral adamlar. Olar DVT degişliler, Türkmenistan'ı degişliler. Olary ağırlap bolmak ya olorun eýýän bir awtoriteti var. Türkmenistan üçin, DVT üçin, Gurbanov üçin ya Allamra Fahimov üçin awtoritetini dökmeýär. Yine şolun tasdiklaması bilen, şolun hattary bilen, şolun detallap gürkezülen yani kommunike edip bir kommunike ettiler press release. O yerde yani iýize gider hemme zatlar düşündürüp atçot verdiler de şol atçodu biz Amerika yani Государственный департамента. Государственный департамент olana Daşary işler ministrine, Fransa, Avrupa hemmeleri iyi verdik. Hemmeleri yani haberdar ettik. Şunun için bizim başta da borcumuz yoktu. Allah Murat Rahimova hemme kim sese gelip şol adamın danlısını gökölmek. Misal için haçanı Türkmenistan'da sayılır bolunma. Siz barıp sayloo komissiýaň, merkezi komissiýaňa barıp hemme danlary maňa ber kim saylowa gatnaşylar diýseňiz, size bermeliler. O gizli sebebi adamlar ses verenne olorun danlary hiç kime gitmeliler. Şu näme ses verdi, kime ses verdi, hiç kime danlary gitmeliler. Olur statistikan berýär, umum statistikan. Biz umum statistikany avtomatik online'da yürüttük. Senin adam görüp bilýärdi şu statistikany. Yine käbiler bizi tankid etti. Ay, bana 2% verdin, siz bana 3% verdin. Oğlunlar, opozisyonерler, siyasetçiler, haçanla, periyot, yani elektoralny periyot bolanna, yani sen öz danışgar hükmüne, öz yani sen saylajan adamlar bilen işlemeli bolanna, sen töhmet atıp, gıybet edip gelip gören mi olsan? Onu sen işlemedin, onu sana ses verilmedi. Sen giyeceğiniz bir ýaly işlän bolsaň, sesler alıp Serdar Berdimuhamedova garşy gidişerdin. Biz şonu etdik, biz gidişdik, biz onu uttuk Serdar Berdimuhamedowy. Men gaty gen görýän köp adam ýa-ni gatnaşmajak bolup ýa çala gatnaşyp haçanla saýlaw bolana gatnaşmaly. Suud etmeli sen seslerini. Sen seslerini egerde şoýra berdirseň, awtonomna öz ýa çadyny açyp hoýda da berdirseň bolýar. İki tarapyny diňeşdirip bir de egerde alýan bolsak suud etip bilýärdim. Näçip edilmedi şol hatda. Näçip ýöne gaptallan maňa danly gelmedi diýmek yalan we şyltyk atylýar. Yine şu Allah Murat Rahimow soň. Yine şu bizim ideýamyz, bizim ýa birinji saýlawlary geçirilmedi. Yine Ruslar alıp yine parlament saýlawlaryny geçirdiler. Alternatif hökümetten daşartya içinde saýlawa gatnaşyp bolmaýar. Öňkü deputatlar ýygnap, olar birinji parlamentin ýygynyny geçirdiler. Eýýam saýlanan deputatlar. Yine Belarusiýa häzir parlament ýygynyny geçirjek bolýar saýlawlaryny. Bizim ýanky ideýalarymyzy alyp, bize jaň edip bizden köp saatlar öwrenip, ona makul görüp, şoň ýanky adalatlygyny we şonu edýärler. Egerde biz yalan edýän bolsak, olar etmezdi. Olar dururdy, olar bizim ideýalarymyzy almazdy we bir ýaly etmezdi. Şoň üçin ine Belarusyň opozisiýasy tam şonu uğruna, Ruslar şonu uğruna ine şol ýaly bir tejribe aldyk. Sağ olun. Şöyle bir goşaýyn Murada, Kremlin propagandistlerinin ulanyan usulları vardı. Подмена понятий ya da manipülasyon hükmünde. Allah Rahimov tankiden var, yerlikli tankiden. Ondan sonra manipülasyon, spekülasyon, подмена понятий hükmünde şu arasında töhmede atýardy. Näme diýjek bolar? Mesela Kreml ana näme Yugoslavyadaky uruş, Ukrainadaky uruş ýaly deň näme derejede görkezjek bolýar. Sebäbi bir zadam bir diýip şonu ýaly deňeşdirýärdi.
prezident saylov meselesinde 2007 yılda şol Berdimuhamedov vezifesine geçeceği vaktinde, saylov hükmüne geçeceği vaktinde nomenklatura opozisiyada özünde prezident saylov geçirecek deydiler de. Indi hazırki elektron saylov geçişi ve şol 2007 yıldaki nomenklatura opozisiyanın arasındaki bäsleşip prezidentliğe dalaşkar bolmaklık ikisem dengdik görkezecek olyadı. Ama o yerde düğünden başkaça hareket geçti. Mesela Ankara'daki nomenklatura opozisiya her özünü rayetçek oldu, geçirecek olup ayratın hareket etti. Bizdeki elektron saylovlar hemesine dengsel edildi. Şu platformada Kari İslam koşuldu, Ahmet Rahman falan koşuldu, Nuri Annayfa da koşuldu. Ve belki Serdar Berdimuhamed ve beleklerin koşuldu. Hem danışmanlar pon koşuldu. İki kitap kırılı geçildi. Şunun için her bölünen vakanın sebepleri başkaçadır. Şunu göz önünde tutmalı vatandaşlar. Hem bir menze prezident keselliği var deyip aydiyalar da o prezident kesellik mesela Allah'ın Rahim'de de ambitsiyası var. O da prezident olacak. Şunu yani. Ona da näme öz aydan söz özde de değişti bolýady. Doğru. Men alaşan ini şo manipulasiýa diýilýär. İki sany mysal üçin bir köçüde mecbur ýagdaýda birini haksa ve soň boyun alsa ve şonu adalatly çözjek bolsa ol bir beýleki adam ýürüýte bir adam hak öldürýän bolsa ol deňdändir. İki jenaýat. Ýöne motivler deňde. Yine olurun saylowlary men näme geçtiğini bilemek, izarlamak ýöne bizim saylowlarymyz. Biz onu ofitsialna aýtdyk, çağırış etdik. Ofitsialna platforma berdik. Şu platforma istenen adam öz ýanky şonu dinleýän ýa şonu golýan adamlaryny şöyle urukturup ses beriş bäşişli edip bilýärdi. Çıkışlar edip öz elektoralny ýanky kampaniýasyny geçirýärdi. Şu ýerde bir netije boldy. Şöyle bir netijeni taptık biz. DVT topory ören ulu gollawa. Ören ulu gollawa. İkinci, bizim opozisyoner adamlarımız, siyasatçılarımız açık saylowlara taýar däl. Şonam gördük biz. Şoňa goşulman gatdalynan ýanky töhmet edýärler ýa bir misal tanqid edýärler. Onam gördük. Şoň üçin biz özümüz opozisyonerler, siyasatçylar özgürlüğe taýarlar. Ine şonuň üçin men hemmäňe çagyrýan opozisyonerler, siyasatçylary. Siz geçirin innikini biz goşulary. Tapawy ýok. Şu görün şo ýerde. Biz näçip Allamrat Rahimowy goşmadyk şol saýlaw komissiýasyna. Biz saýlaw komissiýasyna türkmenleri goşman neutral adamlar goşjak boldyk. Hatda menim goşulmadym, ne Akbel Sapar goşulmady. Türkmenistanyň raýat goşulmady. Erteki güne ol sizin adamyz, bu sizin adamyz, bu men adam, bu beýleki adam diýmedi ýa. Biz Türkmen raýatyny goşmadyk. Onu geçiren bir ýürütüleşdirilen kampaniýa, o kampaniýa diňe biz bilen näle saýlawlary geçirip ýören gurumy, tejribesi we bize birinji suud etdi, biz gördük. Ýanky ortada duran ýürüýte kontrol edýän ýanky komissiýa şonu gördü, ınalaşdy bize bolýa diýdi. Ondan soň biz şonu boyun aldyk. Olmasa biz boyun alamdyk. Ol bir ikinji bir zat bizim Allamrat Rahimow borcumuz ýok. Eger o jurnalist bolýan bolsa, eger o ýaly ýanky öz öşükler Türkmenistanda siyasat, jemgyýet üst gidýän bolsa, onu gollaman gaýtyp ýatyrjak bolýar. Men şonu düşünemem. Näçip bir suratda opozisiýa ýa aýaga alyp ýaňy bir hereketler, hakyky hereketlere başlaýar. 30 ýyl ýatyp ýaňy bir hereketlere başlaýar bolýan, şonu ýatyrýar. Ýöne zulüm şu suratda bir zulümma 99,99% ses alýan, zulüm edýän kanunlar gödek bolýan, o fakta görünmüyor ýok. Näçip Türkmenistanyň saýlawlaryny analiz edip jemgyýetine ýetirmedi. Näçip? Ine her hak maslahaty bolmaly. Näçip şonu çeýnep beren o halka düşündiren ok, näme etmeli, näme gatnaşmaly, gatnaşyň diýip çağırış eden ok. Diňe öňü çeklere, ýa-ni aýagyndan çekip ýatyrjak bolýar. Biz onsoň Allamrat Rahimowdan gorkýan zadymyz bizim
analimiz boyunça ol ya FSB işleýär ya FSB işleýär. Biz onu tasdiklap bilemdik. Bizde maglumat toşny ýok. Ýöne hereketleri, ol işleşen adamları şol urdu meňdiýär. Şoň üçin eger biz tasdiklama alsak, biz onu mümkin suda da beririz. Ine şu ýaly Allaha rahimyň bizim üçin bir jurnalist ya jurnalistdämi o zatlary hatta seretmen şol kimi işleýänini biz bilemdik. Sebäbi ol IRT-den akşama çelir şo Putin'i propaganda edip FSB'nin edýän işlerini, Russian Today'nin edýän işlerini özüçe avtonomly edýär. Näme ol Russiýanyň raýatymy? Näme ol Türkmenistana kömek edemek? Näme Türkmen halkyna Russiýanyň agresiýasyny düşündiremek? Näme bir zulüm başga bir döwlete topulup, olaryň ýatýan öýlerini bombardalap, öldürüp, arkyň gezip ýör. Bulum onu ýanky perişteden ýokary galdyryp ýör. Näme bu adam zulüm golýar. Biz şonu bilemiz. Nurmat Annaýew bu diýdi, demokrat geňeşi ýatyran şol. Ýadyňyzda bolsa, Ruşen Klyçewa ay bular beýle, bular eýle diýip, ýanky bir topar gepleri edip ýürüte ýatyran. Ruşen Klyçew kim? Saparmadowyň komandasy. Saparmadov kim? Adam satýan adamlar. Näme şolar bilen gatnaşýar? Men düşünemok. Biz demokrat geňeşi denne bir näçe gerek maňajaň edip Saparmadov içine goýuly, Saparmadov salaly. Men o ne Saparmadov saljak? Ola MHM eşden adını ýazyp ýatyr. Onu biz MHM'nin içine getirdim. Bolýa, onu biz içine geňeş ýok da, onu biz göni MHM bilen gönden geňeş geçirli. Öýle bolýan bolsaň, näçe sen şoňa ýapyşyp ýatyrsyň? Wagt men bilýän ýa şoň, ýa MHM işleýäni. Ýöne ýanymyzda bolsa gowy bolýar diýär. Men düşünemek şoň logikasyna düşünemek. Şoň üçin men ondan gorkýan, daşlaşýan. Tebe aktivistlerimiz satar, nämetçe bellisi ýok. Bir adekvatny hereket ýok şondan. Ine şondan näme opozisiýany giýjegini ýöne tanqidlap hedilediýär. Näme biz ýan aýaga alyp ýykylýar, turýar, ýan ýörep başlaýar, ýöremez ýaly bizim badymyz alýar. Ine şo soraglary ýazyn kommentariýada sizin pikiriňiz mümkin biz ýanşýandyr. Yerlikli tankydan bar Murad ağa, tanky. Ýok, gurum ýok. Iş bolmaýar. Ýok, gurum ýok. Yerlikli tankydan ama yerlikli çykyşlar ama men size gönaýdyn. Ýöne gynansak da yerlikli tankydlar 10-15%, bu çykyşlar 10-15%, galany bolsa ters gidýär. Ol Leninin diýişýäli. Один шаг вперед, два шага назад diýär da. Şo ýaly izah etmek üçin. Sesinizi yapıp Liberty. Ses. Liberty. Ses mikrofonu açın Liberty. Yine bir soru. Näme üçin diýe opozisiýa birleşenok diýe. Näme üçin näme hem opozisiýalar birleşmän, her aýra tiýip diýär. Men şolara baryp bilemok diýe. Şonda soraw bar. Allaham rahim. Biz diýär demokratiýany öz içimizde gurmaly diýär. Rada sorawa da jogap berdim. Ine biz demokrat geňeşini gurduk. Onun içine bir eştilýärmi? Eştilýär o. Näme özüne kimçilik bar. Bir näçe adam atnaşdy, ýanky blogerler zatlar. Allaham rahim getirdi onu. Birinji günden dawa jeňjel, sen diktator, sen näme? Hemmesine diktator diýip gygyrýar, hiç kime söz berdiremok. Men pikirimçe birleşip näme konstruktiv bolmaly. Konstruktiv diýeni ýöne dawa jeňjel, ondan birleşenine diýeni. Biz birleşýärmi? Bir ideýaň daşyna birleşýär. Murat Gurbanow üçin birleşemzok, DWT üçin birleşemzok, ya oň üçin birleşemzok. Biz ideýamyzy, pikirimiz deňelýär, şoňa birleşýär. Ine şo pikiriň daşyna bolmaly. Huzury tarapdan hiç kime şartyna düşmeler. Ya tankid etmeli, hükman etmeli. Bize beğenýär, bize tankid etseler. Tankid etseler, yine biz ögürünýär şöyle. Ýöne töhmet atylsa,
Şöyle oturulma degen ok. Onaň adamlar. Ýöne bir gezek bolýar, iki gezek bolýar, üç gezek bolýar, onsoň ýüreňe düşýär. Şoň üçin nähili Allam Rahim bilen birleşmeli? Aýdyň maňa. Çıkıp öz-özünden hemmeler tankid edýär. Ýaşlar bu tarap akydyp, olaryň kellesine agyryp, nime edip, zat edip, şol demokratik geňişden ýaşlar aýyrdy. Olaryň kellesini bulaşdyr, olaryň taşlady. Olar ýa siýasat ýürüdilmeýär. Siýasat durmukly, anyk, pikirli we maksatly ýürüdilýär. Biz şonu ine ýöretkide otyrys. Köpüs diýär, "Ay DWT dağıdy, DWT nimet." DWT goşulyp giden adamyň sanyny aýtmaýdy. Ýapyk bir topak grup bolar. Goşulyp gidip otyrys, günne adamlar gelýär, gows gelýär. Arsa adamlar gelýär. Biz beýlenýär. DWT dağan noktur. DWT güýçli işlap barýar. Biz orientir bolmaly. Biz orientir bolmaly ýani biz siýasatda ýanky primer bolmaly. Biz görkezmeli. Biz düşmenler pes derece ýani töhmetlere, tanqidlere töhmetlere düşmeler, tankid etýär. Ine häzir Allam Rahim konstruktiwna tankid edýär. Onu biz eder, gurrumy ýok. Onanyň men häzir Türkmençikden geldim. Türkmençikde häzir işläp durka gylç bilen kellem urdy. Men okuwçym, özü bir döwümçidan. Menin o sağ boldy, diýdim, maňa öwrediýär. Diýmek men indikede gatfir tap bolmaly. 3-4 tane gylç bilen seni urýarlar, senin arasynda ýanky zaşit etmeli. Ine şu ýaly ýanky taýygy öwrenýär. Siýasatda da şu ýaly. Gurrumy ýok. Ýöne töhme diýip öňe gidip bilmeýär. Oň izi boş. Ol hakyky däl. Şonuň üçin men hemmäňizi çagyrýan konstruktiv tankid. Bizem ine Allam Rahim we ýalňyşlaryny aýdýar we aýdýar ýöne aýdamyz ýok. Aý sen erwet, sen mugdal, sen beýle. Ýok, ine şurada propaganda meňde, FSB'ň işine meňde. Bizim halkymyza kömek ýok. Näme şonu etme, şunu edem ok diýip ýanky mysal görkezýär. Şoň üçin bizim tankidimiz we onuň töhmedi tapawudy bar. Men soragy unutdum öýdän. Soragy näme? Yo doğru aýtdyňyz. Doğru. Sonra şol näme biz birleşiplik diýýär-de. Biz näme şu birleşiplik näme men diýär. Ha. Doğru. Näme indik sonra näme Putin bilen Zelenskiýni diýä uruşdurdylar diýä. Ýewropa döwletleri uruşdurdy diýä. Näme üçin diýä siz Ýewropa döwletlerini tankyd edýäňiz diýä. Näme Putin Ýewropa tankyd edýär? Ýani näme şu wagt Ukrainada uruş edýär. Şonu diýä näme Ýewropanyň hem nemesi bar diýä, şoňa diýä täsiri bar diýä. Şonu diýä Putin bilen Zelenskiýni Ýewropa döwletleri uruşdurdy diýä. Putiniň hem günäsi ýok diýä, Zelenskiýniň hem günäsi ýok diýä. Şu soru Musa jogap berdi, ýa men her jogap berýän bolup bir adalet bolýar. Seredin menin garaýşym, indi ol bize Ukraina'nın häzir Ýewropada, Russiýada bir kämir gyzykly däl. Bizim maksadymız Türkmenistanda demokratik jemgyýet kurup, demokratik döwlet kurmaly. Demokratik kurmak üçin diktatura bar da. Diktaturyň esasy näme? 40% damene halkyň passivliginden, halk hereket etmeýär. 30% şu hökümetde şol ýokadak oturan diktatoryň hyzmatyny edýän adamlara bagly. 20% şol 3-4 adam bolup dolandyrýan Hram Jadanyp, Berdimuhamedowler. 10% şol daşaýurdyň täsiri. Ýagny 7% Russiýanyň Putiniň göçgöni täsir edişi. 3-5% bar bolsa şol Türkiýede gün batarym, onuň Amerikada şolaram belli bir derecede golda. Indi hemme ünsümüz bar. Jemgyýeti östirmän 40% halk passivde. Ol näme üçin passiv? Sebäbi bilgisi ýok, bilimi ýok. Şolary östirmeli. Jemgyýet bilimini östirmeli. Ona zat etmeli, hereket etmeli. Ýöne Allam Rahim diňe şol otursa näme şol gün batar.
gün batar onyalı dil dövüşü konspirologiya näme teoriýasyna ýarar gün batar ana Ukrainany Russiýa bilen uruşturdy. Gün batar ýene näme etdi? O ay doldurýardy. Ondan diňe gün batar däl. Şu Russiýanyň kim düşmany bolsa, tarih düşmany. Gün batardan Türkiýe. Türkiýeden ýamanlaýar. Turançylar onyaly, Turançylar munyaly diýip. Indi bize Ukraina bilen Russiýanyň uruşdan Ýewropa diýär. Ýewropa Macron näçelik baryp geldi şol. Scholz näçelik baryp geldi Moskwa. Anthony Blinken näçelik baryp geldi Moskwa öňüni almak üçin. Öňünden uruş boljak diýip nähili uruşa goşulsaňyz size sanksiýa girýärsiz Putin'e gorkuzdular, aýtdylar, duýdurdular. Emma Putin niyetinde bar, plan düzen, ona karşı çıkıp olan o. Ol propaganda, Russiyan propagandası da, Gynasam Türkmenistan halkı, yaşlıktan şu Sovet Soýuzyna inanan adamlar, gowguran adamlar, entem şol Sovet Soýuzyny kadyp, diňe bir tarapy diňleýärler. Ondan şondan Alamat Rahimov şol Orusun propagandasyny türkmençe terjime edýärdiňi bize şol Türkmenler arasında, aktivistler arasında ýaýra diýär. O da hiç kim kabul eden ok, aktivistlerin birem kabul eden ok, ona Alamat Rahimov can ýanyňyny şonýaly gaharyna çykarýar. Gaharyna çykarýar ýa plan bu metod bilen çykarýar, belli bir metodika bilen işleýär. Şoň üçin bu ýerde Ukraina bilen Ýewropa bize käm bir gyzykly däl. Häzir Türkmenistanda ölýän adamlaryň sany Ukrainanyňkydan kem däl. Şoň üçin bize esasy 40% şoňa ünüs bermeli, efirlerimiz şoňa göre paýlamaly. O 30% rejim goldayan artistler bolýan, ministrler bolýan şol gönükdirmeli. 10% şol daşarutdan täsirini edişi esasen Russiýa, on ikinci derecede ol Türkiýe, soň gün batar. Bir proporsional alyp barmaly. Ýöne mesela Soýunyplar diňe Putin Oruslar ýene beýtdi. Ýok, biz esasy maksadymız jemgyýetimizi östürmek. Şol diktator hyzmat eden adamlary tankitlemek, şolara doğru yola salmak. Ondan 10% onu o soň düzelip bolýar diýip pikir edýän. Bunun o zaman benim goşşakladymma, hormatly vatandaşlar, eger iýdi gider Russiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky uruşy, ýa-ni görüşi ýylan bolsaňyz şeýle boldy. 2014-nji ýylda şo ýerde Yanukowyçy, ine biziň etçimiz ýaly, korrupsiýonер, parahor adamy halk turup aýyrdy. Açyk saýlawlar geçirip Poroshenko saýlandy. Ondan soň Zelenskiy saýlandy. Ýene açyk saýlaw edip ýa-ni ünsüriň desuşy prezident şonu utdy Zelenskiy daşyndan gelen adam. Olam kim? Artist. Bir ýa-ni medeniýet adamy, medeniýetde işleýän adam. Ine 2014-de Putin her wagt adamlaryny goýýardy. Yanukowyç diýdi, Beýleki diýdi, Nazarbayev diýdi, Türkmenbaşy diýdi, kontrol edýärdi. Şu Poroshenko utduğun onu kontrol etbilmän soň, bul şu döwlet üsüp gidämesin, men şunu kontrolukdan çykaraýmagyn diýip, ýa-ni şol ýaňy döwlet gowşak bolanma. Ýaňy döwlet ýa-ni bir sistemadan ýykylyp täze sistemaga girip oturka, intek hökümet uluýal güýçlüdä wagty, hökümet hemme zady kontrol edip bilmeýän wagty, ýa öňkü korrupsiýa dol ýatyrdy. Şu wagty imsim goşunlaryny iýerip avtomatyň öňüne goýup referendum geçirip Krym basýardy. Donbas we Luganska ýürüýte pähgelçilik döredip atlikaj manewr etdi. Ünsüriň Ýewropa, Ilaytada, Germaniýa, Fransa we beýleki döwletler ýürüýte Minsk soglaşeny etdi. Durunny bolly, allyň durunny. Indi dur Putin gaýrat et, indi çözmegat diýip şunu köşeşdirjek bolup diňe diplomatik ýolga gitdiler. Minsk soglaşeny 1, onu ýerine ýetirmedi. İkinci ettiler, onu yerine getirmedi. Üçüncü ettiler, fikri yıl çıktılar. Fikri yıllap şular var ya Macron, ya Merkel, ya Bilece, Macron'un önüne o beylik vardı. Yani
Fransa prezidenti. Günü bakka ýadylar ýanyna, gürleşik ýadylar Putina. Putin çağıran oktular, ya Putin'e karşı işleyen oktular, ya yarağı iyi veren oktular Ukrayna. Barıp gürleşýärler, bolly arxitektura bizapasstva, stabilnstva, bozmoşuny, yani disbalansirovka etme, bulaşıp gidýär, gaýra adet, köşeşini diýip fikir gürleşildi. 24 fevralda uruş bolanyna Macron'a Fransa'da söýýärler, bilýäňizmi? Ukraynalar söýýär. Günne jaň edip Putin'e jaň edip gaýra adet, davay gürleşeli, durda adamlaryny, men baraýyn gürleşeli. Bir näçe gedek bak gaýtdy, görenme bolsaň stoluň o çetinine Macron, ol 20 metr o çetinine Putin oturdy. Şondan gorkup oturdy. Gürleşmeden. Hiç kim bilen gürleşmedi. Men basyp alýan häzir Kiýew menki diýip. Oň ýanyna Ýewropaň, Amerikaň gossekretary, ýani Gosdep'in ýolbaşçy. Hemme Clinton ondan öňküsi gelip haýyş etdi, Biden jaň etdi, Biden öňküsi jaň etdi. Şunu durujak bol. Ünsen bermedi. Hiç adat etmedi. Näçip Allah'ım rahim şu zatlar aýdan ok. Ýewropa hemme diplomatik ýagdaýlary ulandy. Sanksiýa derrew 7-nji derejä galmady. Onu düşündürüp hiç adat etmeýän sanksiýa berdiler 1-nji derejä, ýani gowşokran. 2-nji derejä. Oň arasynda ýene 1 ýyl geçdi, 3-nji derejä. Şeýdip 6-njy derejä geldi. Hemme zat bloklatyldylar. Sebäbi ponu uruşa girdi. Uturup bakýan inni gepleşip görülýär. Zelenski ýadyňyzda bolsa uruş başlanana çykyş edip aýdýardy. Näçip men bilen gürleşenok, men gürleşmäne taýýar. Näçip Putin men goňşy döwledi, men bilen o Macron ýaly stolda, şoçsen stolda 20 metr gürleşmeler, men dogun halk, men şoň prezidenti aýtsyn men barjak gürleşjek diýip näçe haýyş etdi. Ofisial efirlerde. Seyretmedem o. Üstüne vurup berdi klon diýip. İnne uturup başladı bolýan. Ýani bular bizim bilen gürleşenok diýär. Näme şu zatlar aýdan o? Näçip ýani manipulasiýa edip umumlaşdyryp ikisini diňişdirýär. Dürli zatlary, detallar ham dürli, many ham dürli, maksat ham dürli. Tamam. Şu boýunça aýratyn bir gepleşik geçirmeliň diýen murada sebäbi bar. Bizim adamlar şu görýäweniň diňe Russiýan propagandasyny görýärler. Onu ikinci tarapy dinlemän netije çykarýarlardan Russiýany goldaýarlar. Bir Ukraina sebäp uruşlary sebäpleri hakynda aýratyn gepleşik geçirelim. Liberty mikrofon yapıp. Näme üçin biz özümizi demokratik yani demokrat hökmünde alyp baramdyk diýe, biz diýek oşodurnyň içindäki demokratlar diýe. Olam näme üçin Allah'ım Rahimov'un nemesine diýipdirler, beýle aktivistler olaryň hem günälerini bilede ýönkäýe şoňa söýüpdirler bolýan. Ondan bilim menem oňa jogap berdim özüm liçna de o chatda wagtym. Ondan şo hemmämizinki ýalňyşmyşyn. Biziň şoňa diýen zatlarymyz. Biz demokrat dälmişik. Ondan ol arkaýyn öz propagandasyny alyp barmalmyşyn de chatda. Ýani Ýewropany tanqidlap, Amerikany tanqidlap, bu beýlek döwletleri tanqidlap bize öwretmelmişin, bidem damap oturmalmışyn şoň tanqydyna beredip. Biz oňa hiç ýyl jogap bermeli dälmişik. Şonda biz demokrat bolýamyşyk. Men soraga jogap berýän. Egerde onun faktlary bar bolsa, Ýewropa Türkmenistan ne? Suwda var ya, berýär. Pul gazanýar, awra gazanýar, utýada şonu düzelýär. Anladın işi? Ne problema? Ine oturup bize saýlaw geçirýär diýär. Maňa nemi berýär? Ferit Murada Awstriýadamy ya Gollandiýadamy ya Angliýadamy bir professor, bir rus studenti Putin'i gollap bir etdir, oňa ýok sen neme etme diýip, ine beýerde rasizm diýip şu da atdyrandyr. Men oňa aýtdym, dogun, günne Türkmenistanda polisler emheme
bizim doğun arnaşlarımızı, bizim tanışlarımızı, bizim iyileştirimizi tutup, gangırıp, haklanıp, ziyatka yatırıp, bir küçük zat için 5-7 yıl materyalı ne yapacak sen derinden okşulattır? Ne yapacak o zatlar bilen ne yapacak? Vaktın köp mü? Kömövet bizde içinde ne pravozashitnik var, ne içinden maglumat alıp yankı tecrübe bolya. İşletin dinleyenler köp, patbişin köp, sana yankı layık koyanlar köp. Haşet, yüllön, aldanlar, tecrübe, yani derin öğretip bir sen jurnalistsin. Jurnalistin birinci işi o. Tecrübe, faktörlerini işleyip halkımıza yetirmek. Ne yapacak şu zatları edin o? Ol bir küçük oda bir üniversitet mi uçilişim bir zat edipdir bol şonu çiğişirip yankı oğlum Rusiyanın bir yerine çıkıptır ol informasiya. Ne mi gerek bize o zatlar? Men gıdıklandıran oğlum deydim o. Ma Rusiyan gраждан России şötün men prичем men onu değişti yerim yok. Men Türkmenistan'ın gражданı. Men doğuldum, üniversitem, enatam, doğurlaşım, atvavarım Türkmenistan. Men ruhla bilen işim yok. Ne yapayım ben koşulayım? O vaxtlar uç yoktu. Yani şuraya bir keseli diye, bizi yankı, bizim yolumuzdan başlar bakacak öyle. Ben şol için, şol bir yere bir yakınlaşta, şo yer pıtırıyor, dağıtıp koyuyor ya. Mümkün onun öz yankı karakteristikasına göre açık bir tankitlerle bir cedeleşen bir adamdır, kevin adamlar var ya, yönü zaten cedel turdup, yankı korkturdup. Mümkün beylidir, yönü sen orta çıktın. Sen özün jurnalistiydin. Jurnalistin borçları var. Jurnalistin hakları var. Sen şolardan çıkmalı özün jurnalist yani olsan. Yine men siyasetçi. Men çıkıp ağzımdan gelen aydamı var. Ecem kakan doğunun plan siyasetçinin şertleri var. Siyasetçinin yani perimetri var. Men şunun çıkılam o. Çıkasım gelse de. Bunu mu? Sebebi bizi Senat seyrediyor, bizi Avrupalan, bizi beylik siyasetçileri seyrediyor, bizi Merkez Asya siyasetçileri seyrediyor. Ne mi derler? Hata mı etmeliler? Bizi halkımız seyrediyor, halkımız ne mi der? Bu kim? Bu ne mi deyip diyor? Orta çıkanda sen hemme dadın beyliklerden ütköşük kovu olmalı. Şu bolmasa üstmeli, kovuluşturmalı, şun uğruna üstmeli. Oturup on başla olayım, sırtına zat gözlemeliler, onun nimetini gözlemeliler. Jurnalistler şahsiyete yetmeyen analiz edip, siyasata bu analiz edip verse. Yine bize misal için devlete bu analiz edip siyasetimizi, alpayan siyasetimizi konstruktivna bize tankit etse, ben size günah edeyim. Yanına varıp bayrağımı verip kaçacak. Elini kol kısıp sağ ol, Tanrı yakasın diye. Hani o zatlar yok. Mikrofon yapıp Liberty. Menin soralarım gutardy. Ýöne menim goşak adym bar. Şol neme? Allahamrat Rahimov tiziň görkezýän nemelerini bizem görkezip bilýär. Bizem mene Ýewropada plan demokratiýa ýokmuş, ene plan bolup durmuş. Onuň demokratiýa bolupdyr diýip bizem faktlar görkezip bilýär. Ýöne biz o zatlar bilen işimiz ýok. Bizdiňe Türkmenistan problemalary gyzyklandyrýar. Sağ olun. Burada mende soru var. Ne aytdınız o tankit edeceğiz. Allah'ım Rahim'in motivasyası näme? Bırak bolsa bir iş bolup bitse, cinayet bolsa da adamın motivasyasını gözlemeli. Maksadı nämede? Mikrofonu uzat buna da. Başam. Gatyw soru berdim. Men şoň üstünde kelle döwgen, şonu birinji günden bäri tanışymdan bäri. Ýöne häzir men şol Abdullah diýen soruny goşup geçeýin. Dedim, Ýewropada kemçilikler köp. Ýöne oluň kemçilikleriniň möçberi we agyrlygy Russiýan bombalap agresiýa edýän zadynyň ummasyz kiçi. Onanyň köçär çykanda bir bandit bar. Diýjegini atyp ýar, partladyp ýören adam bar we kiçik bir kapçyň käwagt ogurlayan biri bar. Sen onu zat diýen ok, munam ýetiden aşamaçylyk tankit edýär. Hani diňlaryň kan adalet. Munam tankit etmeli gurulmy ýok. Ýewropada da bilen baran ýerimizde görüşýär. Ýöne Ýewropada hakym bolsa, suwda bar çüýläp bolýar. Sarkozyny oturtdylar. Häzir Macron utoraram bolýan suwda alyp giderler. Häzir problema ýok. İstenen adam men suwda berýän berdi.
Yevropada suda berýär. Anam geldi Kariz bolsun, o Şwetsiyada aklı tapar bolsun, Londonda oturun bolsun, tapaw ýok, suda berilýär. İsteni adım menem suda berilýär. Biz ofitsialna registrasiýa edilen Fransada gurumy. İsteni adım suda berer. Ýöne suda beren argumentler boş bolsa, gaýtyp bize tölelersin. Şoýal berdi. Diýen sözüne jogap berdi. Oraya bir topar argumentler bağ olsa, özüm jurnalist olsa, özüm güýç jurnalist olsa, tapsın yarın otursun üstüne işlesin, çıkarıp suda ver, külü çıkarsın. Näçip eden o? Näçip o çıkıp ýöne aýdýar. Şonuň üçin meniň pikirimçe jurnalist adam bizden derejesi has uly. Özüm filolog, dilçi, bizden gowulýa köp zatları, yazan hatlarını gördüm. Elbette yazan hatları, durnuklu, gowu hatları yazıyor. Bizim opozisiyamız, bizim halkımıza bir topar gowu hatları etdi. Näçip şonu eden o? Ýa sizin beren soruňyz motivasiýa näme? Düşenmi? Ine обычно agentlaryň ýa-da birine işleyen agentstva ýa-da FSB ýa beýleki işleyen adamlar näme diýär? Opozisiýanyň içine girmek üçin açyk tanqidlaşdyrýar. Ondan döredýär de ondan içinden ýarp başlaýar. Şu ýaly gadan opozisiýa ýardy FSB. Belarusyanyň ýardy FSB. Gırgızlaryň ýardy FSB. Täjiklerin ýardy FSB. Özbeklerin tutdy Türkmenistana. Türkmenistan tutdy nokta biz uly çylyk geçirdik. Şulara nomenklaturna opozisiýa. Opozisiýany satylacak adamlar. Şulara halktan çykan ülüşmene taýar adamlar. Protestler çıkıp görüşen adam. Şoň üçin entek olary ýakynlaşmana, olary festine geçmeli. Olar protestde çykmaly. Olar bizi ýa görüşüp görmeli. O biz şolar görmeli, şolar hakyky görüşýärmi? Ya şolar agentda ýa-da MKM işleýär. Şoň üçin Allah muradyň motivi. Egerde ekspert ýaly ol Russiýany bolýar. Hemme ýerde. Näçip Russiýany bolýar? Menim Russiýany gollayan, men Russiýada bir topar dostlarym bar. Menem olary gollayan. Men erwetlik görmedim, men liçna özüm erwetlik görmedim. Ýöne Russiýan şu günki Kreml'da oturan banditler we içiniň halkynyň tapaly bar. Türkmenistany alyp gör. Türkmenistanyň hökümeti, bandit hökümeti we kötünýän halky. İki dürli bar. Biz haçan Türkmenistanyň ýerinde ýa-ni biz bandit hökümeti, ýa-ni basmalan hökümet bardy burunga. Bizim halkymyza hiç wagt biz ýa-ni hiç satýan ýok. O bir ýaly jertwa, bir ýaly kötünýän adam. Olar goýular berip gaýdyp aldyrmaly. Olar tanqid edeniň bilen etmeniň bilen görgüler, olar gynjyrly, aýaklary, elleri gynjyrly. Biz olar kömek etmek. Şoň üçin Russiýa diýenmizde biz Russiýa diýip halkyna aýdamyk. Russiýada Putin ve şunun daşdöwürler banditlara diýer. Bu Putin şu banditin iň ýokarky başlygy bolýar. Diýmek, bir türkmen adam Ýewropada ýaşaýar. Bir türkmen adam Ýewropaň we açyk döwletleriň barlygy sebäpli Kanadadan özüne, ýa gaçyp atalgan ýa dokument alýar ýa gaçyp atalgan dokument alýar, onu tapaly ýok. Dokument berýärler şoňa, pasport berýärler. Türkmenistanyň etmedik zatlaryny edýärler. Ýewropada ýaşadýarlar, arqyn öýüne uçuskow berenok, öýüne empen berenok elini gaňyryp. O hiç mi iştatýanok, etçek religiýasy edýär, etçek zradyny edýär. Bu aňyrdyr diýen ýok. Ol oturan ýerini kritikawat edýärdi, ýöne zulm edýän, görüşen adamy gorlap, gorap. Ya onu pul tölenýär, aýlyk alýar. Çok FSB'çiler işleýär, we türkmenler balyk berenok, hiç pul tapyranok, bir ýerde işlemek diýmek şolara tapyr. Ýa-da on duhovna, ýagny filosofiýa şu Putin şoň idealy. Akşam ýatanlar portretini gujaklap berýär. On başga uğru ýok. Men her ýerde pikir edýär. Näçe şu şey diýär? Näçe benim o wara bir gerekler, beýçilikler köp düşündirýär. Ağamcan sen dilçi. Sen menden gowy ýa-ni türkmen dilini filcere. Düşündür halkymyza şunu. Ben düşündirmeli bolar. Men tiyatr alplarmaly bolýar. Dewlete bol biz
Cemiyet üstürüyor, devlete bol, bilimler veriyor, devlete bol, yani profesör etmeli düşün. Biz köp zatlar etmeli oluyor. Sizin ornumuz var, siz jurnalist, siz tecrübeniz var, işlediniz, anlattık radyasına. Sözlerin tapavutlarını öğreniyorsunuz, biliyorsunuz, maniyetini düşünüyorsunuz. Sizi manipülasyon etip olmuyor. Ne yapacak siz boşuna yok? Ne yapacak? Ors deyip yapışıp dursunuz deyip. Ne yapacak edip men nimet. Bolya dikkat diye yolun sonu yok. Gedim tümökleri benim fikrimce iki tane zat. Ya şuradan aylan ya da Putin'in şeyiyle var hovur akşam yatağında partiyadın ucaklap, erteğin turup siypalap, günün devamında da beyaz boşak. Başka ben düşünemem. Burada jurnalistten propagandistliğin tapavudun yana. Yine jurnalist diyorsunuz. Jurnalistin etikasını gavat gelen adamı jurnalist deyip oluyor. Mesela doktor her adamın ya hasta yanına gelende gödek cevap verip eline para alıp 3'ten 2 biri şifa tapman izne gaccan bolsa ona doktor değil mi de kasap değil ya da jurnalist bilen etikası yok. Şu benim fikrimce şol etikanı saklaması jurnalistlerden propagandist objektif baka vermeli de adekvat. Onda da böyle ki vakti daş gurşov tesir ediyor. Mesela Rusya'da oturan adam gece gündüz 24 saat Rusya'nın kanallarını görsen istesen istemesen ki tesir ediyor. Ondan sonu gayet yine bu Avrupa'nın cümbüşünde oturup ben Avrupa'da oturup Avrupa'nın zaten edecek diye de saylap zaten diye de tankit ediyor. Yani yine Avrupa'nın. Sol jurnalistika gavat geliyor mi? Ana ne diyeyim ki jurnalistin yürüte etikası var. Yani misal için yine Albert Einstein'ın gражданы, Rusya'nın, Avrupa'nın gражданы onun borcu var ve onun hakkı var. Şöyle yani sen özünü jurnalist değilsen sen borcun ve hakkın var. Benim borçları teyzeler. Ben orça koyayım ve şunu tercümetine deyin. Ben şunu internetten aldım yürüte. Обязанность журналиста подавать для публикации объективную и достоверную информацию. O demek ne? Özün makale yazanında объектив ve hakiki informasyonu ten vermeli. İkinci, проверять полученную информацию в нескольких источниках. Воздерживаться в материалах от любых пренебрежительных замечаний или намеков, способных унизить человека. Sen beren makalanda materyalları bağırlamalı dürlü istoçlukta olunca. Mesela için şuradan nerede, şuradan 5-6 yerden alıp şunu postfilme suud etmeli. İkinci, adamın şahsına düşmeliler. Şunun şahsı problematını yani alıp barayan siyasetine koşmalılar ya alıp barayan zatlarına koşmalılar. Удовлетворять просьбу лиц, которые представляют информацию относительно их авторства или сохранения тайны авторства. Yani haçanla bir sana maglumat verenler şolun avtorstva, şolun yani biren adını şol verip deyip aytmalı ya da şol adamlar meni görkezmediyse şonu konfidensialına saklamalı. Vermeliler. Yine bir sayılar geçerine hemmeler bize diyen burada sana inanyan danim çıkmasın deyip biz şonu yerine getirdik. Sayılar geçirdik. Kimi tuttular? Kimi bastılar? Kimin dokumentler çıktı? Hemmetin bek durumuz. Edil demir yani beton yani bek durumuz. Отказываться от поручения редактора, главного редактора или редакции, если оно не может быть выполнено без нарушений законодательства. Yani üstünde redaktör olsa, oğlum sana bir kanun ya da şunu yaz, şunu yaz, ya şunu tökmedi at, bunu ettiyse sen şundan el çekmeli, etmeliler şunu. Представляться и предъявлять редакционное удостоверение или иной документ, удостоверяющий его принадлежность печатным средствам массовой информации. Eğer de sen bir edaran, ya bir kuraman, ya bir neşriyadın adamı olsan, sen ofitsialna, polisler yerlerine sana ne znaçoğunu görközler, udostöreyim. Şuraya ofitsialna görközmeli. Eğer de men jurnalist diyen olsa, onu Allah'ına takayım çıkış edenler, men öz başta jurnalist. Menin hususi edaram ine şul. Ine şon kopyası registrasyon edilen. Misal için biz devlete resmi taraftan registrasyon edilen kurumu deyip aydiyat her verir. Olum aytmalı. Ya da men öz başta jurnalist, men hiç kime değiştiler, men hiç de registrasyon edilmedim. Öyle men jurnalist, men tecrübem var deyip
Ona mı aytmaly? Yani dostoverno aytmaly, hakikat aytmaly. Воздерживаться от распространения в коммерческих целях информационных материалов, содержащих рекламные сведения о реквизитах производимых продукции или услуг в адрес, контактный телефон, баланс счета и так далее. Yani sen jurnalistlik edende sen kommersiy maqsadın olmalı. Ya bir tovarın reklam etmeli ya nemeni etmeli. Yine onu обычно elinden bloggerlar ediyor. Alt barından bir adın reklam etmeli. O bloggerlar olur jurnalistler. Onun öz şertleri var. Hem adın öz düzgünü var. Sen köçe çıkyan köçe düzgünü var. Sen Türkmenistan'ın içine gidiyen rayet düzgünü var. Borçlar, haklar. Mesela için sen приграничный zona geldin mi? Yani serket zonada. Şu yerin yürütü düzgünü var. Sen şu Türkmenistan'dan çıkıp Türkiye vardın, Türkiye'nin düzgünü var. Yani mihvan hükmünde düzgünü var. Sen mesela için Avrupa geldin mi? Avrupa'nın düzgünü var. Sen Avrupa gelip sport ediyen şu sport geçirilen yerin düzgünü var. Nähil ýagdaýda sport geçirýär, nähil ýerde sen ýeňiş kazanýan, nähil ýerde sen şu eden zadyň utuluş diýip hatar düzgünler var. Jurnalistda da düzgünler var. Men haklar boýunça aýtdym, nime? Borçlar boýunça ýöne haklarym bardyr jurnalistin. Ine энциклопедия терсем, журналист diýmek näme? Журналист — литературный работник, который занимается сбором, созданием, редактированием, подготовкой и оформлением информации для редакции, средств массовой информации, связанных с ним трудовыми или иными договорными отношениями, или занимается такой деятельностью по собственной инициативе. Türkmençe, jurnalist, şunu Wikipedia'dan aldım, bu ofitsialna yani rezüme edilen zat, bir topor ekspertlerin tarafından. Jurnalist, bu edebiyat işgari, bu maglumat yığınıya, dörediye, redaktörlüğe, analiz ediye ve şunu afarmad ediye bir redaksiya için ya bir mass media için ya bir neşriyat için ya da özü şol iş alıp baran öz için. Ine şunu jurnalist adam değil. Pikir etmeň jurnalist her kim bolup biler. Ine men jurnalistler işleýän. Russiýanyň jurnalistleri, Gazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikstanyň, Ýewropaň, Şwitsariýanyň, Amerikanyň jurnalistleri bilen işleýän. Olar dürli ýöne olan bir prinsip var. Neutral ve hakikat fakt. Ýöne bir boş sözler olar derewdur diýär. Konkretikan barmy? Ýok. Onu bu sizin öz pikirini diýip aýdyrýar. Şo ýaly jurnalistini işläp, yani nemeten seni briefing edýär. Ya mysal üçin правозащита bilen işleýän. Правозащита sana ine Gurbanul Berdimuhammedow bandit ya oğurzat diýdirip bilen o. Diýdirmez. Fakt barmy? Ýok, diýme. Onu biz siýasatçylar hökmüne diýbiler. Sebäbi bizim on esasy işimiz şol. Bize ruhsat berse maglumatlar almany biz şonu suud edilýär. Edip gatşat ýagdaýynda. Ondan naşary bize içine gelen maglumatlary görä biz aýýar. Ýöne правозащита da beýlede. Faktlar zatlar sebäbi şoň esasyna ertip suuda çekilýär adamlar ýa-ni jinaýat işler açylýar we şol adam jinaýat çekilýär. Şoň üçin jurnalist ya adam ya kim bolaýsyn, on özüniň определениýeti bar, ýa-ni hakyky şoň etmeli iş bar, borçlar bar, hak bar. Indi propagandist näme? Propagandist diýmek diňe erwet zat däl. Propaganda ol mesela için gowan bolup biler, erwedem bolup biler. Ýöne propaganda soňky wagtlar Sowet Soýuzynyň propagandasy, ondan soň Russiýanyň, Türkmenistanyň propagandasy diňe erwet zatlar, ýalan zatlar bolýar. Mysal hökmünde Türkmen teleradio kompaniýasy Vatan programmasy. Şöyle berilýän maglumatlaryň 60-70% ýalan. Statistika duruşuna yalan. Onu dinlesen biz hemme döwletler utup geçtip de Türkmenistan gülle ve duran döwlet. İşçilik yok, hiçtat yok, aýlyklar $300-500. Men şu maglumatları ýygnadym. Yani ekspertler bilen $300-500 aýlyklar zatlar. Maňa öküdýärler. Men yalan diýdim şu zatlar. O näýdi? Ay olar 3,5-dan alýar bolýan edil aýlyklar. Ine minimal aýlyk mysal üçin 10.070 manat bolsa 3,5 paýlak görä. Näçe bolýar? Ya da 2.000 manat bolsa 3,5 paýlak görä. Näçe bolýar? Şuraya realny däl.
aylıklar. Veya ular alyan kursunu hem çıkan kursları diye adam bütün dünyanın ağlamak için. Yine şunu yani yine şunu propaganda diye. Yani ağlığın esasına, faktların esasına manipülasyon edip propaganda yürüdüyorlar. Ağ propaganda var, kara propaganda var. Kıynansak da Rusya, Türkmenistan kara propagandanı yığınıyor. Bolsa da Türkmenistan propagandası değil mi? Nemeni üvüye yönü beylik devletleri karalanok. Şoğu da. Yine bir belirlemeler yine Türkmenistan'ın ofitsial propagandası yani mass medyada verilen propaganda opozisiya hakkında karalanok, aklanok söz yok. Şol opozisiya adamlar yok yani. Hemmesi diyeceğiniz Berdimuhamedov'un yani keşfini oşap yatıp yalap yüren yalı deyip görkölýärdi. Yönü alın Rusiyan propagandası. Bir günah ýagdaýda döwletlere töhmet atıp fake materiallar bir ýerde edip şoňa esaslanıp ine onan telewizorda okup fake material bir ýeriniň çykyşy bolsa kesip fake edip onan görkezip ine diýip bütün dünýäni alýar. Maskaraçylyk. Allah Murat Rahimov şol fake materialy ulanyp onam hakykat edip görkezdi. Şu propagandanın üstüne täze töhmet propagandasy boşulýar. Ine şol ýalňyşlygy Allah Murat Rahimov. Özü gowy adam. Özü işlejek bolýar, mümkin ýalňyşýandyr. Ýöne bizim pikirimizçe bir nähak Allah zada sen üstüne usil edip ýene de şol fake fake diýmek yalan zatlar goşup aýtsaň, şu Russiýan çykýan materiallaryny goşup aýtsaň, onu ulun materialları edenler jurnalist. Eýem kesip ýamak ýalana çıkaran informasiýa. Hakykat ýok onun içinde. Ine şol gara propaganda diýip. Ine Allah Murat Rahimov gara propagandany goýrap, Russiýany goýrap, şu propagandistleri goýrap, şoň hataryna edýär. Egerde siz şu videoň obloşkasyny gören bolsaňyz, Allah Murat Rahimov'un arkasyndaky dostlary Russiýanyň iň erkinç propagandistlary. Olar Russiýan halkyny şeýle bir katastrofa eltdirip bol halkyň göze innaçyp başlady uruşdy. Öň telewizor serip ay Putin diýärdi bolun, halky inni her Putiniň alan çözgüdi. Ulun öýüne gelip, öýünden çykaryp 4-5 çağaly adamlary akydip uruşda öldürüp şoňa ýanky ýygyny bedenlere gelýär. Cesetlere gelýär. Katastrofa. Timur neresiň ýatan ýeri ýakty bolun. Men igneşim, men dostum. Men jaňa diýerdim Omska. Näme ýadalar diýsem, Murad ağa diýär. Şo dwarets bar diýär, şo ýerde jaýlaýarlar diýär. Ýöne musulman adamlar iyili günle diýär. Men baryp şo ýerde sadakalar berýän, şolar nime diýär, katastrofa diýär. Ötün ýyllar şonu. Häzirde wapşe katastrofa. Ine şonu gollap, fake'in üstüne öz siýasatyny gurup, fake'in üstüne men jurnalistip şu fake materiallar alıp bize görkezse onu ol töhmet bolýar we gara propaganda bolýar. Näme şunu Allah Murat Rahim ulanyýar? Gen görämeli. Bolmasa ol gowy jurnalist bolmana talanty bar, ýani onuň şurýaly ukyby bar. Näme bolanok? Biz şonu diýip. Burada indi Allah Murat Rahim şeýle diýär, indi aktivistler arasynda her hil adam bar. Halktan çıkan adamlar käbirleri söwüşýärler, käbirleri hapa söz ulanýarlar. Men onu goldamak. Ine şol hapa söz ulanmaklyk ýa-da kemsitmeklik men görüşime göre Ýewropa parlamentlerinde käwagty uruşýarlar, söwüşýärler, käwagty ýakalaşýarlar. Ýöne Allah Rahimov ana aýtdy, onu men kemsitdi, ýam diktator bolýar diýip taýýardy, hödürleýärdi adamlary. Ýewropada näme şol tersleşmek, öz garaýşyny goramaklyk, öz milli garaýşyny propaganda garşy çykmaklyk käwagty gyýyr ýa-ni. Şol demokratiýa den gelmeýärmi näme? Ferdim. Ýewropada men parlamentda köp seredýärler. Ýürüýte 13-nji kanal bar, Fransan kanallarynda. Ýürüýte parlament kanaly. Şo ýerde parlament görkezýärler. Ýani iki sany siýasatçy guruluşa görkezýärler.
bir siýasatçyny getirip joska sorgu berýärler. Köp zat bolýar. Men köp zat öwrenýär şöyle. Ine şöyle men üns bersem, şöyle şeýle bolýar-da. Egerde biri beýleka töhmet atsa, ya söýükse, ya agzynyň ýerine ise derhal suwda çekilýär. Şeýle o ýerde öz şahsy biter biýan däl, öz şahsy bihep däl. O ýerde pikirler alışýar. Eger sen öz pikirini diňe söýüp gurlap aýdyp bilýän bolsaň, seninle parlamentde barmaly lazym. Sen medeniyetini ösdürmeli, taýýar bolmaly parlamentde barmaly. Sen diýmek aşaky rollarda, ýani aşaklarda bir meriýada ýa-da kiçik owa sowetlerine işlemeli, öwrenmeli tek. Ine men näçe nimeler görýän, Ýewropaň, Fransaň parlamentçilerine çykyş edenlerine käbak söýgär, ýylda bir gezek, ýani gyýgyp söýgär gaharna. Onda da istenen adam onu suwda kitdiýär. Akdýarym, ýerine goýarym, ştrafam töleýär, hemme adam edýär. Şondan şular söýgüşýär. Şondan şular ýani edebini saklaýar. O zaman bir zada edeýin. Diplomatiýa uğurda men şuň bir pravozащитник bilen ýani bähsleşik etdim-de. Güýçli pravozащитник Merkez Aziýa OON operator bolýar. Human Rights Watch ýaly ekspert. Şoňla gidişdim. Ol mansud etdi. Fransa dünýäde diplomatik siýasatda birinji ýerde barýar. Men inanmadım, maglumatlar okudum. Men Fransanyň öwgaýdym, Fransada bir topar ýanky ýalňyşlyklar bar, bir topar zatlar bar, bir-birini suwda berýär, bir-birini ýanky suwda edýärler, suwda zatda. Normal, onun hiç nimesi ýok. Mesela sen birini suwda bersen, hükman ömürlük düşman bolan, ýok. Sen şol adama ýanky kanuny öwrenýän. Ine şuň mesele ýana men Tırnovkada iksan gılç bilen men yarasy, men üstüme topup vurýarlar, durma. Arasyna gezip çykmaly. Kellämi vurdular. Öwredýärler. Indikede sertap bolmaly. Sağ boldy, bagyşlama sorap, ýani öwrenýär. Indikime gatyp pukda bolmaly. Şurýaly suwdam şurýaly. Sen öz pikirini aýdanna birden söýüp şahsyna düşsen, zat etsen, ýa töhmet atsan, derhal bärde suwda atýarlar. Derhal sen terdi berýärler. Ýerse gurläňde gowy pikir edersin. Bolmasa bärde de diýerski radikal siýasatçylar köp agzyny pukda. Şurýaly. Şoň üçin ine şol demokratiýa. Sen aýdyp berdiň. Ýöne sen aýdan taýdyňa jogap bermedin. Ine şol demokratiýa. O Allah Murat bilen näçe bir gepleşik geçirilmedi. Ola bize näme diýse diýär, bize muňa açyk korrektsiýa etsek, aýsy diktator. Demek bolmaly. Biz sana tanqid edip, ýani sen ýalňyşlygyny görkezýär, ýüzüňe aýdýar. Onda biz diktator bolýarsyň. Orýanlar. Tanqid mikrofonu onda diňe bolmaly. Şeýlem onu pikir içerli. Tanqid hem ýerde bolmaly. Ýok, ol sizi tanqid edip bilýär, ol hemmeler tanqid etmäne hakkı var, ýöne ona propagandasyna garşy çyksaň, onun propagandasyny tanqid etseň, onda onun ağzyny ýapmak bolýar-da. O şonu kabul edýär. O şol ýaly kabul edýär, ambisiýasy oýnap başlaýar. Tanqidi, ýani kritikan tanqidi açyk, ýani ambisiýasy bilen alýar. Tanqid hökman gerek. Tanqidi ös bilmeýän sen. Hiç wagt ös bilmersiň. Ýöne konstruktiv tanqid seni üstürýär. Töhmet tanqidi seni bozýar, seni wapşa razuşat edýär. Şonu ýadyňdan çykarma. Kim töhmet atýan bolsa diňlen gidin, wagtyňyzdan bitirmeň. Ýani hemmäňize maslahat berýän. Vatandaşlar soralarınız var bolsa tema boýunça soragy berin. Soňunda Murat ağadan sorarız. Yine sonra Murat'a şol Rahim, Allamat Rahim haýsy metodlar ulanýar propagandanyň orşedim. Ne podmina понятия diýdik-de Ukraina bilen Yugoslaviýada uruş bir deň derejede görkezýär, ýa-da Irakdaky uruş Ukraina bilen uruş deň görkezýär. Ýene nähil usullarny bilýäňiz? Siz gören bolsaňyz Irak bilen Ukrainany deňeşdirip bolmaýar. Irakda bir maşgala ýani Berdimuhammedow ýaly klan alıp öz halkyny atyp, asyp, öldürüp narkotik satyp köp zat edýärdi. O gidip Kuweyt basyp aldy. Putin ýaly köp işler etdi. Ukraina açyk saýlawlar geçirdi.
hiç kim basmadan o qaytyp öz ýaderni arужиясыны, ýa-ni ýaderni bombalaryny Budapeşt şertnamasy boýunça aýyrdy, Rossiýa geçirip goýberdi we Angliýadan, Amerikadan, Rossiýadan garantiýa aldy, gol çekdiler. Şo ýerde Rossiýa şo öz gol çeken adyny pozup üstüne tüýkürip depeläp çözdi. Hani Saddam Hüseyin'e şeyle bağlıdır da. Saddam Hüseyin diktatör. O bolsa medyadan çıkan Yönököy oğlum Zelenski. Ne etti Zelenski? Adam astı mı yok, öldürdü mü yok. Onu natsist diyorlar. O Yivrey. Natsist olmak hakkı yok. Natsistler Yivreyleri öldürüp bütün dünya belli oldu. İnni Yivrey gelip natsist olsun mu? Ödem Ukrayna'da. Unutmuyorum. Ukrayna'da prezident Yivrey Ukrayna'm der. Ne natsizm? Ne hemen gurum? Şoň üçin iki zat tapaduwa. Ine propagandistin esas ulanýanlar değil. Umumlaşdyrýar da iki ters zat bir zat edip görkezýär. O manipulasiýa diýilýär. Yine boşlukladım. Baştan Allamat Rahim ve şu aktivistler hemmesi karşı çıktı. Ondan Nuran Nayfam çağırdı şonu efire. Ben şonu 2 kez efire çağırdım. Entek şu aramız bozulmanka gelin efire edeli halka halkın cemgiyetin aňyny östürýärli döwletin guruluşy, häkimetin guruluşy hakynda aýdyp berin diýip ýöne propagandist hemşem soralardan, göne efirlerden kaçýandyr. Hiç wagt gelmeýär. Ondan ýarlyk tapýar. Egerde bir soraw berseň şoňa garşyna çyksaň, fakt getirseň, ay sen ruhnama okansyň, ay sen on ýaly kellen bozuk diýe, şon ýaly kellen akylly däl diýe, samsyk diýe bir topar gep taýdy diýdi. Ondan arat geçen gezek Muhammed Diyoji bilen efir geçirdik de. Ondan Kremlin alt baryan siyasetini ne doğru diysek bugün hem efir geçiripler. Ana o Orslara faşist ýaly Orslara karşı diýip şon ýaly töhmet edip başlaýar. Allamardakyň gaty köp ulanýar şon ýaly Kremlin propagandistik usullaryny. Men şonu düşünemek sebäbi mysal üçin sana düýjekdi, sana debet aýtdy, sana ýa-ni kiçik oppositsioner aýtdy, sana beýlik liderler aýtdy, sana halk aýdyp dur. Goý bolsa ne diýmen da, näme ostyp ýapyşyp dur? Men bilemem. Mural Garawly Roşan Kılıçdan alıp şol psihologa görünmeli diýip aýdypdyr da gaty diýip men näme? Men ýetirdim. Egerde hemmelerden özüňi akylly hasaplayan bolsaň, otursaň dünýä ideýa fix, ýani çenden aşa bir ütkeş gymmatly pikiri oturup şonu aýtsaň, her ýerde hemşede ondan şol konspirologiýa teoriýasyna inansaň, onda hokman suratda psihologa barmaly bolýandy. Ol psiholog bilen psikiatryň tapawyndan bilen nokta, ýöne özüne jurnalist diýe. Yo, biz şahsyna yetmeli. Yok, şahsyna yok, ýöne problemi bar da şonda. Ol psikologik problema bar. Mümkin şol psikologik problema. Sebäbi on doğrudan talanty bar, onu yok diýip bolany. Doğru diýmeli. O dile çeper. Ona bellek geçmeli. Bir zat düşünürünü gowy düşünürýär. Analiz edilene käwagt gaty edýär analiz. Ýöne şoň edýän analiziň maksady käwagt Rossiýa gerek kalandan başga tarapa gidiyor. Men düşünemem. Näçe Türkmenistan uwut ýaly içýän durka, bizim halkymyz ölüp durka. Bir çykdylar aktivistler, olar işlek görmediň adamlar, ýalňyş ýa, ýürüýär, büdürýär, ýykylýar, çepirek gidýär, sagrak gidýär, käbir dol ýalňyş ýa. Şolar ýol görkezmän, bile gepleşikler geçirmän, ugruny ýa urukturman, gaýtyp bular çüýlýär. Ýöne zulüm Türkmenistanyna halkymyzy ip duka. Türkmenistanyň at gazanan bagşy özüne tokumyň arkada bolan Gurban Ula hiç atýan käwagt serdary maslahatlar berýär. Käwagt ýa-ni bir kiçik çykyşlar edýär. Ne Gurban Ula, ne serdary, ne Putina hudaýy. Hiç atýan. Men geň görýän. Ýöne bir jogap bermeýän adamlara özünden ýa-ni bilimler pesirýän adamlar topul olary dagyp berýär. Ne şol erwet esasanam Rossiýanyň
iň erwet propaganda ýaly fake materiallar ulan ýa-ni iki dürlü zatlary umumlaşdyryp ine sereden paralel edip şolar deň edip ýa-ni adamlary manipulasiýa edýär. Ol gaty irkençler, gaty aýrylançlar. Bizim esas maksadymız devlet toparlygyny jemgyýet östürjek bolýar. Jemgyýet bilimleri berýär. Kanunlary, bilimleri, näle ýagdaýda näle çykmaly, näle ýagdaýda konstitusiýa näle ýüzlenmeli, niýede konstitusiýany gorunmaly, niýede konstitusiýa esaslanmaly. Bir topar çözgükler berýär. Ol näme bizden ökdet bilýär. Eden o. Men şoňa gatyň bolýar. Soňky döwür ýöne Putinin iksem indi Putin'in günäkär diýä, gün batarmy günäkär diýä. Şu aktivistlerin başçynyň esasında onun tankydygyň esasında ütkelip durar. O edil onyaly, öňküýaly gorany Putin'i. Şol men çağıranda gel bile efir geçirildiysek ay men jurnalist men gaýtam özüm interview geçirýände ýa-da. Ýewropada da jurnalistler belki adamlara belki jurnalistlere interview berýändir. Elbette, elbette. Yine öyle interview almak näme borçlu değildir. Bolam burada indi hem soralyk oturdu tomaşçılardan bir 3-4 tane soru var. Meksikadan sıçra çeriz zabor geçip U5 alsan kanun bozan bolýarmy? Çeriz zabor geçende kanun bozyan. Seni tutýarlar. Ýöne şo ýerde iki zat var. Sen kanun bozyan. Onun için cinayet iş adliýene ýa-ni ceza çekilýär. Ýöne şo wagtda men mejbur boldum. Kanun bozmana maňa ýa-ni U5 bilen gaçyp atala berin diýsen, onda sen cinayetin motivi çalşýar. Ýa-ni sen narkotik satmak üçin bozup geçen sen ýa-ni bu döwlete geçip öýde ogurlap bir zatlar iýde iş gaýdan, sen kontrabanda eden, sen öz jan sağlygyny borajak bolup edýän sebäbi sen ofisialny postuny geçilen. Dik düşündirip bolýar, Amerika azat döwlet. Onda mümkin sana ýa-ni nizakonna geçeniň üçin bir ştraf töledirler, ýöne sen gaçyp ataly işini aýratyn serdirler. Elbette. Onun üçin seni ýa-ni 5 ýyllyk, 10 ýyllyk türmäge basmalar. Türkmenistanda ýaly. Elifden sonra näme üçin Berdimuhamedov özbeklere gazı kesti? Sebäbi Türkmenistanyň gaz sistemasy öňdenmäli işläp gelýär. Bizde 24, 25, 29 grad soğukluk intek bolmady. Ine kuşkuda 29 grad soğuk boldy. Turgular doňya. Gazyň bir nimesi bar, soğuk bolanma, ýa-ni gaz ýaly bolmaýardy, ýa-ni molekullar agyr bolup, ýa-ni basyşlar peselýärdi, su däl, jidkisi dönýär. Oňson gaz geçmesi peselýär. Ýa-ni dawlenie bolsa da peselýär. Şo ýerde öz döwletine, öz halkyna gaz ýa-ni pesgidýär, umum pesgidýär. Mysal üçin men ümitverdim, Hytaýa eksport, Özbekistana eksport, hemme eksportlaryň meşhurlyk peseldi, sebäbi götürülýän gaz sistema. Elbette bizim halkymyza da peseltmeli boldy. Şoň üçin ol keypine kesen o mejburi ýagdaýda gaz sistemasy şu ýa soğuklary garşy ýürütürleşdirilen ýa-ni sistemada gurallar bolman soň, mysal üçin podogref edýän, gyzyp ýören kompresorlarda ýürütürlen sistema, mysal üçin ABM ýürütü we ýalňyşmasam German kompaniýa ýürütü sistemi ýa temperatura eger düşdi, derhäw signal berýär sistema o ýerde beýleki ýa-ni gyzdyrjy ýa tuwa bir zat sokýarlar, doňmaz gaz ýürütü sistemalar wa şo zatdan öňüne alyş sistema. Entek o derejede Türkmenistanyň gaz sistemasy ösmedik bolan soň derhäw tewbet bakçylyk şu sistemany ýatyrdy. Şoň üçin Ýan Jeday soraw berýär. Allama Rahimov şu soraw beriň, näme üçin Ýewropa gaçmyş, Russiýa dälde Ýewropa ýigrenýär, özüm şol ýerde. Ýa sorawyňyza jogap berdik diýip pikir edýän. Buna da ýene jogap berjek diýseniz, goşjak diýseniz. Biz mu jogap berip biljekler, siz kyn görmän şu sorawy, şunun istendik videosynyň aşagyna ýazsaňyz, soňky videolaryna ol normalde öz jogap bermeli. Murada meniň sorawyma jogap berseňiz, Rossiýa bilen Ukraina uruşuna kaýsy ýurtlar sebäp boldy? Doğru jogabyna garaşýarym. Men öz çykyşlarymda aýdyp gelýändirim. Putin
2007-nji ýylda Münchende çykyş etdi. Ýagny 1999-njy ýylda gelip hökümete gelip ýa-ni birinji ministr hökmünde 2001-de öýdýän şol prezident bolýar 2002-de edil 5-6 ýylyň içinde gurnoşdy. 2007-nji ýylda Münchende çykyş edip bir zat aýtdy. Sovet Soýuzynyň ýykylmagy bu bütün dünya katastrofa. Biz şoňa ırza däl. Rossiya öňkü şol Sovet Soýuzynyň çäklerini, serket çäklerini özüne almany isleýär diýip şoň dogry pikirini aýtdy şöyle. Hiç kim üns vermedi şoňa. Sebäbi o wagtlar Rossiya gowşokdy. Bu bolýan döwleti üstürmän ýaralary üstürüp her ýyl muçuklar öküp dünýä gorkup ýa-ni öz harbullugyny, harby büdjetini üstürüp halky üstürmän ýagny şonu üstürdi-de gowy taýýarlyk gördü. Putin on esasy plany hemme döwletleri Sovet Soýuzyny, Türkmenistan, Gazakistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Özbekistan, Ukraina, Belarusiya, Gruziya, Azerbaycan ýygyna alyp saklamak. Eger ýygyna alyp bilmese, birinji şo ýerde öz manipulasiýa etbiljek adamny goýýar. İstenlik wagt o ona şu ses ver, ya bizim bilen ine şunu gol çek, şunu etdiyse böküp eder ýaly. Esas maksat şo diýip. Eger basyp almasa, hatça bir öz adamny goýup dogry kontrolda saklamak. Ine Yanukovych şoň bir adamy. Lukashenko ol halktan çykan adam bolýan, Putin onu şantaj edip prosta o hiç mümkinçiliksiz goýdy. O boyun erdi. Nazarbayew taklýar diýen Nazarbayew bir diktator bolsa da bir gowy görýän adam öz halky üçin, öz watan üçin awtonom saklýardy. Bir topar şertnamalar gol çektirjek boldy, çeker, görür, ine üstüne işleýär diýip wagt çekdirdi. Ýöne Tokayew geldi derw çekdi. Tokayew häzir MÇS'niň ýolbaşçysy FSB, bir topar kljuçowy ýerlerde FSB, Gazakistana ýa-ni Baykonurda goşunlar dur, Rossiýanyň goşunlary. Gazakistana 3-4 ýerde uly goşunlar dur. Tokayew ony arkyny saklaýar, şertnamalar baglaşýar. Özbekistan islenok Rossiýany, Özbekistan biz öz başlak diýär. Kırgızstan biz öz başlak diýär. Täjikistan gorkýar, Täjikistan ýürüýte uly goşunlaryny saklaýar. Diýmek, şu Putin'a Ukraina näme çykyrak? Ukrainadan soň gönüm Merkez Aziýaga gidip çalyşyp goýberýär. Bular şert goýýar. Ya sen men aýdanmaýan, ya men sen çalyşýan. Ine mysal üçin. Mysal getireyim. Kırgız diýdi, 5 döwleti üýşürip bize Putin näme gerek? Biz özümiz gelin işleýäliň Merkez Aziýa bolup. Täjik böküp çykdy. Şo ýerdäki Kırgızstan'a bir deputat maňgurdyň wer şonu. Şu ýygnakda gatnaşar. Täjik böküp çykdy. Ýok, Putinsiz biz dur bilmez. Bizi Talibanlar olalar, bulalar Putin biz saklaýar, Putin'i näme diýsen edýär, goşun berýär, da edýär, bizim arkadagymyz Putin diýip aýtdy. Gazap pikirenmeliydi. Türkmenistanyň prezidenti turdu da muň ýüzüne ýanky kızgın suw sepilenýär, turtda kaçyp gitdi derdi. Şonu eşçek hälim bolýar. Özbek imsim oturdy. Indi şu günde Özbekistan ýanky garşy çykyp dur, Gazakistan garşy çykjak bolýar. Putin näme diýär? Putin Özbekistan öz gazyny sat bilmän soň, Hytaýam on gazyny peselden soň Almany, indi Türkmenistanyň, Özbekistanyň, Gazakistanyň turbugy diýär, näme? Hytaýa. Men danalary şunu gördüm. Türkmenistan esasy abiýom satýar. Esasy 37 milyar satypdy. 37 milyar kilometr gaz satypdyr. Ondan soň Özbekistan, Gazakistan, ondan soň Özbekistan. Indi Putin şu hemme gazyny maňa satyň. Men bolsa Hytaýa sataýyn diýip, ýa-ni Özbekistan bilen Gazakistany mejbur ýa-da şertden baglaşýar. Onu etmediler. Putin näme diýär? Ine şol Kırgızstanyň prezidenti şo ýaly biz birleşelim meseleni goýdumy? Derrew Täjikistanyň Kırgızstanyň arkasyna uçdurdy. Bu gırılışdırdy. Oňa Kırgız jaň etdi. Şol uçu durdy diýär. Men territoriýam gidip dur. Adamlar ölüp durdy. Ona sen şol şertleri
boyun almalı. Boyun alır ya ediyor. Bu zatuhay şu konflikt görüyor hem yerde. İstedik vakti prezident ayda etmeyen şu konflikti FSB agentlerin üstünden kaldırıp koyuyor. O zaman betbaxçılık görüyor devlette. Men Türkmenistan'ın bir adını bellek geçetim ediyor. Bunlar boyun hem Putin'in aşağını yiyecek oluyor. Hem Erdoğan'ın hem ikisinin arasında oynaya yönü urtiyetten Türkmenistan'ın içine entek betbaxçılık getiren o. Men şunu beğeniyorum. Bellek geçişmeliye Gurman ol şunu burada iki taraflayın oynabili de betbaxçılık getirmedi. Onu bir bellek geçten olya elbette yönü dostoyno yani gidişmeli bulurlar. Yani senka gidişmeliler akıllı oynamalı. Ya bu kuş oynayan oynamalı bulurlar. Şunu oňurbildi yönü nidastoyno. Yani ona boyun alıp, ona Erdoğan'ı boyun alıp onun ikisinin arasında intrigan üstünü oynatdı. Mümkün ol doğrudur bolýan, men pikirçe doğru. Şoň üçin bizim tek Putin'in hakiki yüzünü göremdik. Sebebi biz Putin'e karşı intek bir adam edemdik. Diýmek, bize bir zat diýse biz howu diýip durýak. Ya bizim prezidentimiz. Eger bir gedek ýok diýip men Türkmenistan siýasatyny ýürütjek diýse, biz Putin'in kimdigini derip bolarys. Başka sorak yok. Murada indi açık boşluk zadınızlar bolsa, menem şu Allamat Rahimov yüzlenjek bolýan. Biz sizi nähili zehinli görýär. Men özüm zehinli görýände şol Allamat Rahimowy tanqidinizden kabul edýär, sağ bolsun diýjek. Onun şuňky çykyşynda bir näçe oğullara kömek edipdir. Ona da sağ bolsun. Emma şol kömek edip sizin propagandanıza karşı çıkmaz diýip, o sizin propagandanız milletin behbinine karşı olaram düşünýär, hem aktivist düşünýär. Şoň üçin sizi hiç kim goldanyp, ýöne şol pul berip kömek edip şolan ağzını yaparın, şolan men propagandam goldar diýip pikir etýän bolsaňyz, ol adamlar wagt aktivistler. Hakyky watançy bir näçe $100, euro satylýan adamlar däl, $100,000 berseňiz ol aktivistler, onýaly adam däl. Şoň üçin olar milletin behbidini göz önüne tutup Türkmenistanyň şol propagandadan gowulyp gelmejegini bilip size tankid edýärler. Eger onu çytap bilmeseňiz, diňe siz tankid etmeli bolsaňyz, onda ol deň däl ol. Ondan şuňky eden çykyşyňyzda Russiýanyň halkyny ya belki halkyny Russiýanyň halkyny temsilciýäňiz faşistlik hökmünde seredýäňiz diýip aýtdyňyz benim şonýaly tasdyklar ýaly subutnama getirin. Ne Muhammed Güýecide ne de mende onýaly sözler ýokdur. Bar bolsa getirin, görkezin. Menem goşaklaryma bizim çykyşymyň toňuna Allamat Rahimov jurnalist. Gowşok, güýçli, men onu kesit biljekkä, men ekspertdi. Allamat Rahimov gowy edýän işlerma. Biz şu çykyşymyzda Allamat Rahimov garşy däl. Biz Allamat Rahimov edýän zatlaryny biz düşünemdik käwagt. Bizim edýän halkymyň edýän zatlaryna garşy gelýär. Ne şonu düşündirjek onu. Eger Allamat Rahimov şu zatlary düzelse, biz bigenip onuň işleşeriz. Bigenip. Eger bizi tankid edip, bizim kemçiliklerimizi düşündürüp, bize yol verip berse, biz onu yine ekranda da görkezeriz. Şoň üçin biz Allamat Rahimowy dogry düşünmeli. Ol biz ýaly türkmen. Biz oňa garşy hiç sadymyz ýok. Şoň üçin ol tankidlere dogry düşünür diýip pikir edýär. Sağ bolun hormatly vatandaşlar. Gelecekte biz diňe propagandistler, beýlekli adamlar bilen işleşmeli, rejime işleyen adamlar bilen. Sağ olun Murada, sağ olun vatandaşlar. Indiki soralarınız var bolsa aşağıda komentariyada koyun. Hukman suratımda da beririz. Sağ olun. Sağ olun.